Yevropada we Aziyada gazyň bahasy 50 götürüm gymmatlandy. 2025-nji ýylda tebigy gazy eksport ediji ikinji uly ýurt bolan Katardan sowuklandyrylan gazyň eksportynyň birden-kä togtamagy Yevropada we Aziyada geçen ýylla bilen deňeşdirilenni tebigy gazyň bahasynyň 50 götürüm gymmatlamagyna getirdi. Kepler kompaniýasynyň çaklamalaryna görä, beýleki iri eksport edijiler bolan Awstraliýa, Russiýa, Malaziýa we Nigeriýa hem inni sowuklandyrylan gazyň eltilmek tertibini we ornuny düzgünleşdirirler. London birjasynyň hasaplamalarına laýyklykda Aziýanyň esasy bazarlaryna forward gelişikleriň ortaça narhy häzir 1 million Britaniýalyk ölçegler üçin 12,95 Amerikan dollaryna deň. Bu bolsa 2025-nji ýylla bilen deňeşdirilenne 53 götürüm gymmatdyr. Size dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyr ýa-my? Onu Türkmen portal bilen galan. Bize agza bolmakly hem unutmaň.